Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýogşan anawra. Bu hepde Azatlygyň web saýtyny iň köp okulan habarlaryň başyny Şweýsar hökümeti Türkmenistanyň Şweýsariýada konfiskasiýa edilen 1,13 milyon dollarny Aşgabatda gaýtarýar diýen atlan çap edilen habar çekýär. Marda ýogallanma satyn almayan büdje diýişgärleri pul tawsyrmaga mezur edilýär. Häkimetler göregli etrawyna kärenneçileriň ýerlerini ellerinden alyp, olary baýlara berip başlady. Türkmenistanlylar köpçülikleýin häsiýetde tebiplerden, palçylardan, porhanlardan we şuňa meňzeşlerden haray gözleýär. Migrasiýa häkimetler online hyzmatlaryny hödürleýärler, emma araýatlary ýurtdan göýbermeýärler diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okalanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny marda ýolanma satyn almayan büdje diýişgärleri pul tawsyrmaga mezur edilýär diýen atlan çap edilen gepleşik çekýär. Belarusda bir aýaly öldürmekde guman edilen Türkmenistanly barada täze maglumatlar peýda boldy. Lewawyň daýhan birleşiklerini iş orunlary kemeldilýär, iş ýerleri ýapylýar. Müňlerçe ow hozalyk işgär işsiz garly. Human Rights Watch Türkmenistanyň adam hukuklarynyň ýagdaýy göz goýnylygyna galýar. Marly näsaglar mezur saglyk garlygyndan geçirilýär diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň tomoşy çekenleriň başyny türkmen görnüşleri ikinji hepde diýen atlan çap edilen foto sergimiz çekýär. Zaý tapman Mazarstanyna jaýlaşan türkmen enesi, Azat adalygy kanunyň hökmürawanlygy, protestçiler Abxaziýanyň lideriniň edara jaýyny zawd edýär diýen atlan çap edilen videolarymyz boldy. Bu hepde iň köp görülenleriň bäşligine girdi. Aşgabatyň mekteplerine mobil telefon gadagançylyk uýuşlaryny, marda maglumat täze ýyl sowgatyny bermedik çağalar mektebe gitmäge gorkýarlar. Aşgabatly pensionerler özleriniň diýerdigini suwd etmek üçin nowata durmaly bolýarlar. Belarusda bir aýaly öldürmekde guman edilen Türkmenistanly barada täze maglumatlar peýda boldy diýen habarlarymyza okuwçylarymyz reaksiýa bildirip öz pikirlerini aýtmaga çalışypdyrlar. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň bolýan temalaryna ses goşup öz pikirleriňizi, tejribeleriňizi paýlaşmaga çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, Kepdäniň jemini Awstriýada ýaşaýan raýat aktivisti Nur Muhammed Hanan bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy Orsiýetdäki soňky bolan wakalar we onuň Merkez Aziýa ýurtlaryna şoň bilen birlikde de Türkmenistana ýetirip biljek täsirler hakynda. Habarlardan ma'lum bolýar, Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin 15-nji ýanwarda halk eden ýüzlenmesini ýurdun 93-nji ýylda kabul edilen konstitusiýasyny üýtgetmeligini, parlamentde köprak rol berilmeligini, ýagny parlamentiň premier ministri, hökümet ministrlerini belläp bilmeligini aýtdy. Şoň bilen birlikde de Orsiýetde hökümet işden çekildi. Şunyň bilen barlykda Orsiýetde sosial gorowluk meselesi hem orta geldi. Prezidentiň çykyşyndan soň Orsiýetde sosial gorowluk eneli goramak beýlekler üçin 3 trillion rubl meçerini pul göweriljekdigi, şoň bilen birlikde ýan birinji çaga dogran enelere hem müňläp Rus rublynyň beriljekdigi aýdylýar. Ikinji tarapdan mekteplerde 4-nji klassynda çağalaryň mut nahar bilen naharlanjakdygy aýdylýar. Bu ýagdaýlar synçylaryň köpüsiniň pikirine görä, Orsiýetli synçylaryň ekspertleriň pikirlerine görä, Orsiýetiň prezidentiniň 24-nji ýyldan soň prezidentlik möhleti tamam bolandan soň häkimetde galmak, häkimetde olýa beýlik görnüşde saklanyp galmak aladalar bilen bagly. Şoň bilen birlikde de Orsiýetde demokratik meýiller güýçlenýän ýaly protestler güýçlenýän ýaly eýem şo git diýen ýazgyly futbolkalary giýmek teklip edýänler bar, beýlekler bar. Umuman Orsiýetde dürli pikirler we şu ýagdaýlar aralanyp maslahatlaşylýar. Türkmenistanda hem bu ýagdaýlardan arada galyp azatlyk bilen pikirini paýlaşan adamlar boldy. Olar elbetde atlarynyň aýdylmalygyny soraýarlar, howpsuzlyk aladalar sebäpli. Biz bu ýagdaý barada Nur Muhammed Hananyň pikirini soraýar. Nur Muhammed aga, siz näme pikir edýärsiňiz? Orsiýetde bolup geçýän zatlar näme anladýar? Hakikaten hem Orsiýanyň prezidenti Putin'in halka ýüzlenmesi protestli demiyede hem yurt içinde Orsiýanyň içinde protestli iki
taraplayın seredildi. Bizim döwletlerimize orta döwletlere Türkmenistana näil täsir edebilir? Bir peýdal tarapyna aýtjak bolýan. Peýdal tarapy ýa-da sosial meseleleri boýunça. Hakykatdan hem ýa-da eneler üçin maşgalalar üçin edilýän kömek birinji çağa dowlanyna ýa tölemelisi, ikinji çağa dowlanyna ýa soň miqdary ýokary galmagy. Ondan 3 ýaşy çenni däli 7 ýaşy çenni ýa-da şol enelere çağa pulmy tölemek. Birinji, 4-nji klaslar üçin başlaýyş klaslarda, mekteplerde mut nahar vermek, gyzgyn nahar vermek. Ne bular gaty halk üçin peýdali mesele diýip pikir etýän. Näşoda görelli bolýar bizim döwletimiz üçin. Näme üçin diýseniz Türkmenistanda da ýa-da hakykatdan çağlaryny eklemek, çağlary naharlamak uly problemi bolup dur. Şuňky agyr ýagdaýda. Şu mesele döwlet öz boýuna alsa, o halk üçin uly kömek bor diýip pikir etýär. Ýöne başga tarapdan ýa-da parlamenti güýçlendirip, Putin özüne gelecekde 24-nji ýyldan soň näme üçin konstitusiýa girijek täzelikler barada, şonu iki böketden kän bol saýlanmaly prezident diýip aýdylýar. Indi şol kanuna girse, demek ýa-da Putin 24-nji ýyldan soň saýlanmaly. Dönen hat täwir ekspertler şu edilýän täzelikler konstitusiýa salynýan täzelikler. Putin öz üçin täze yer taýinlýar diýip diýýän pikir edýär. Näme üçin ýa-da seredip görsek, bundan öň orsetden öň şolar ýaly waka Gazagstanyna boldy. Ýa-da Nazarbayew aýrylanna, Nazarbayew özüne öňünden ýene yer taýinlap, öz hukumy prezidentden hem ýokary etip goýdy. Şoň üçin şu gelecekde Putin prezident bolman prezidentlikden aýrylaýanna da özüne yer taýinlýar diýilýän şular pikir ortaga gelýär. Inni Nur Muhammed Ağa Türkmenistanly tynçylaryň käbiri Putiniň Nazarbayewden öň Saparmurat Niýazowy gaýtalýanyny, ýa-ni Saparmurat Niýazow hem halk maslahatyny parlamentden ýokarda goýup, şol ýere özüniň geçmekçi bolanyny, emma soň prezident Berdimuhammedowyň halk maslahatyny ýatyryp soň ýene dikeldip, özüne şol ýerde yer taýýarlaýanyny, ýa-ni Putiniň Nazarbayewden öň Saparmurat Niýazowyň ýerine eýerýanyny, ýa-da Berdimuhammedowyň ýerine eýerýanyny, şolardan görelli alýanyny aýdýarlar. Siz bu pikire nähili garaýardyňyz? Şoňlan birlikde Saparmurat Niýazowyň şu Putiniň häzir halka sosial goraglygy tirişde goýberşi ýaly mut gaz, mut suw, mut elektrik bilen Putiniň şu edýän göçümini bir wagt edenligini aýdýarlar Türkmenistanly tynçylar. Siz şu mesele nähili garaýardyňyz? Dogrudan hem şu ýerde meňdeşlik barmy? Bu ýerde hakykatdan meňdeşlik bar. Näme üçin diýseniz, ýa-da Niýazowyň baştan edip başlandatları, edin hareketleri. Yankı köp devletlerde, Kazakistan'da da, Orta Asya'nın eleti devletlerine de, Ortiyette de edil şoğun olmasa, yavaş-yavaştan şu mesele ortaya çıkıp, hakikatten çok eden zatlarını suğun gaytalıyorlar. Mesela, yankı hakikatten halk maslahatı şeyle örgüslenirdi Niýazow. Özüm hem halk maslahatynyň başlygy boldy, hem prezidentlik. Ertesi prezidentlikden aýrylaýanna da halk maslahatynyň başlygy bolanyny şu prezidentden hem ýokary derejede bolýanlygy görnüp durdy. Ýöne onu çenni ýetmedi, ýöne şol eýleki döwletler üçin örnek boldy. Şuňky Nazarbayewiň eden hereketi, edilýän gurrunlar Putin barada, bize şonu aňlatýar. Onun diňe o da däl. Meselem ýa-da ministrleri meclis parlamentde bellemek. Şonu Niýazow ilk 91-nji ýylda başlady. Şonu şeýle bolupdy. Bizim özümüz şaýat ýa-da Bosnawa başlyk bolup bellenjek bolamda hakykatdan meclisden geçdik biz. Meclis teklip berenne bolýar diýenden soň prezident belläbildi. Şu zatdan köp ýazyn hak görsek, şuň gaýtalanyp dur. Hakykatdan hem Türkmenistanyň halk üçin başda ýa-da elektriki, suwy, mugsat halk üçin. Şunam şolar ýaly sosial meseleleriň bir topory gaýtalanyp dur. Ýa-da Matviyenkoň özü telewizorda berýän kommentariýasyna aýtdy. 40 milyon Orsiýadyň raýaty açlyk durumunda. O da resmi aýdylýanda hakykat ondan ýokary bolmagy mümkin. Bu ýagdaýda şuň olmasa ertesi bu halk ayağa alar.
Putin şu bolmagy mümkin revolýusiýanyň öňüni almak üçin şäherler görýär diýen pikiri öňe sürýär käwirtinçiler. Şoňlan birlikde Türkmenistanyna şoň ýaly görülen şäherler şahsiýet kultun berkitmek üçin görülen şäherler ullukan ykdysat çökünligi alyp geldi diýip ýerletinçiler aýdýarlar. Bu Gazagystanda da şu ýagdaý bardy görülen edilýär. Orsiýetden Putin 20 ýyl oturandan soň täzeden başga bir reforma geçýär. Ol reformada şu orta ýyldaky awtoritar liderleriň eden oýunlary bolup görünýär. Indi şu ýagdaý Orsiýetde ýa-da Sewitde bir gowluga getirip bilermi siziň pikiriňizçe? Yok, getirip bilmez men pikirim boýunça. Näme üçin diýseňiz, hakykatdan Orsiýetde soňky döwürde halkyň ýagdaýy agyr bolan soň geçen ýylyň içinde de gördük. Medisina işgärleriniň hakykat aýlyk günlüğüne garşy etýän hereketler az bolan üçin onun eýleki doktorda da şoň üçin bir sopar o ýerlerdäki aýsasam o ýerlerindäki adamlaryň garyp ýaşaýan barada, so çağlaryna çenlikle bilmeýänler barada. Ortaçyya solaram ýerwegi närasyny bildirip ayaga galar mukadip so mesele öňe çykyp dur. Onam hakykatdan Orsiýanyň prezidenti Putin bu zatlar görüp dur. Bilýär, şoň üçin öňüni almak üçin edilýän hereketler diýip pikir ortaga gelýär. Inni şu öňkü Sowet ýurtlarynyň käwirinde şoň bilen birlikde Orsiýetde ýa Gazagystanyny tebii baýlyklar kan mümkinçilikden şu ýagdaýda şoň ýaly agyr ýagdaý emele gelenden soň öňkü liderleriň şu öňkü oýunlary bilen saklanjak bolmagy gowmy ýa-da nähile bolsa reformalary ýol açmagy gowmy. Siz şularyň haýsyny has netijeli ýa-da howpsuz hasaplaýarsyňyz şu liderleriň özleri hem halk üçin. Liderlerin özleri için hem halk için esasy ýanky şu 30 ýyl içinde diýilen Nisa ýurdarlaryndan soň 30 ýyl az walsam diýil. 30 ýylyň içinde hakykatdan alyp barylýan siýasat içki bolsun, daşky bolsun eýem bir ýola duran siýasat bolmaly. Post-Sowet ýurtlaryň hemmesinde de. Şoň üçin Orsiýetde de ýöne şu 30 ýylyň içinde ýanky ekonomikasy Orsiýetin hem eýleki döwletleriň ekonomikany sosiýal alyp barýşy ýalňyşlygyny görkezýäniň sebebi halky doly üçüm edibilen oklar. Halkyň ýagdaýy agyr görünip durşuňam. Şoň üçin täze reformalar bolmasa şu öňkü ýol bilen dowam etse halk üçin ýanky döwlet ýolbaşçyları üçin howply, ýöne şu howply bolmadygy üçin hakykatdan reformalar etmeli, tutuş sistemany ütgetmeli. Esasam ýanky şu döwletden hemmesiniň hem esasy belasy korrupsiýa. Korrupsiýaga garşy hereket etmeli, hem de ekonomikany reformalar edip, sosial mesele ösürýäli, aýlyk günlügi, adamlaryň iş ýeri ösürýäline to ýol bilen reformalar ütgetse, şondan hakykatdan howpsuz bolýar. Hormatly dinleyijiler, bir Awstriýada ýaşaýan türkmen aktivisti Nur Muhammed Hanafyň pikiri. Bu söhbeti hukuk goraýjy Farid Tuhpatulin bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Faridni Orsiýetde Vladimir Putin konstitusiýa ütgetmelerini geçirýär. Umuman ekspertler, Rus ekspertleri bir ýerde Putin häkimetde saklamak tagarlasynyň edilýänligi, Gazagystanyň ýa-da Amerikada ýanyň beýleki ýurtlarynyň tejribelerini gaýtalanýanyny edilýär. Putin bu çäreler elbetde 20 ýyl häkimetde bolandan soň 24-nji ýylda prezidentlikniň gutarmagynyň öňünden edýär. Siz näme pikir edýäňiz? Bu Türkmenistan bilen Gazagistan bilen ýa-da Özbegistan bilen arada nähil paralleller we Orsiýetde bolýan zatlaryň? Ну, действительно, в России поменялась структура. Hakykatdan Orsiýetde häkimiýet guruluşy ütgedildi. Ol fiziki taýdan putalonduruldy. Eger şeýle aýtmak bolýan bolsa bu kanunçylyk taýdan hem şeýle ediler. Orsiýet hakykatdan belli bir döwürlerde ozorky Sowet Soýuzynyň gündäki respublikalar üçin belli bir derejede görüldi ýa görkeziji boldy. Ol ýerde iň bolmany demokratiýanyň başlangyçlary bardy we şondan ugur alyndy. Häzir bu ýagdaý ütgedi we Orsiýet özüniň gündäki ara çäklerini bolýan zatlardan şol sany Türkmenistanyň ugur nusga alýany meňdeýär. Onsoň bundan öňem demokratiýa gaty golay bolmadyk ýurtda muny Orsiýetiň kimden ugur görüldi almagy hem görkezýär. Şonuň ýaly häkimiýet dolandyruşynyň güýçlenmegi Türkmenistan üçin hem gowluk alamaty däl. Sebäbi olar ýa-ni türkmen häkimiýetleri inni halkara gurulmalary bilen haýsydyr bir gepleşik geçirenlerini, şol sany adam hukuklary hakynda gürleşenlerini Orsiýete tarap baş atyp ana şeýle ýurt özüni şeýle alyp barýarka bizden talap az diýerler. Соответственно, с нас спроса меньше.
Inni Farid özüňiz bir synç ýokmyny aýtsaňyz da Orsiýet elbetde Türkmenistan bilen deňeşdirilenine, Gazagystan bilen deňeşdirilenine pikir azatlygy taýdan, medeniýet taýdan, beýlekler taýdan umman biraz ösen ýurt, Ýewropa has golay şoň bilen birlikde Orsiýetiň Ýewropa günwatarlaryň gatnaşyklary hem has ösen. Şu ýagdaýda Putiniň tagarlalary ýoň şu häkimetde saklanyp galmak tagarlalary üstünlikli bolarmy? Öz saklamaňyzy pikiriňizi aýtmaly diýseler, näme diýerdiňiz? Мне кажется, что он добьется своего. Meniň pikirimçe ol öz tutan maksadyna ýetip biler. Sebäbi ilat beýle bir aktivdäl, raýat jemgyýeti hem bu ýerde bir ýam güýçlü basylyp ýatyryldy. Onsoň Putiniň halka ýüzlenmesine wada beren sadakalary mekteplerde mut, gızgın nahar vermek we beýlekler barada eden teklibi Türkmenistanyna ilata mut berilen gazy, elektrik, suw we beýleki sosial amatlykları ýada salýar. Emma wagtyň geçmegi bilen bu hili amatlyklar ýa ýeňillikler bu gurup giden ýaly bolýar. Häkimiýet bolsa oňa ýet çykan adamlarda şol öňkülügine galmagyny dowam etdirýär. Şu sebäpden ol mundan aňryk hem ýowuzlaşdyrylar. Кажется, что она и дальше будет ужесточаться. Inni siziň pikiriňizçe bu Orsiýetde bolýan zatlar Türkmenistana nähil täsir eder? Sebäbi Türkmenistana da ine konstitusiýa üýtgetmeler gyrylajak, halk maslahaty bilen parlament berikdiriljek, umman prezident Berdimuhammedow hem öz geljegini taýýarlaýanlygy hakynda pikirler aýdylýar. Bu Türkmenistana da şeýle ýagdaýlaryň ýol almagyna umman prezidentiň saklanyşy ýaly häkimiýeti öz ogluny geçirmegine beýlekinde kömek edermi? Türkmenistana nähil täsir etdirir bu ýagdaýlar? Это, скорее всего, безусловно, это так и произойдет. Bu hakykatdan hem gurulňsuz şeýle bolsa gerek. Sebäbi bu hili kanunlaşdyrmada haçan häkimiýet gurjoklaşdyrylany, öz töweregini halk maslahaty, Dumaya, haýsydyr bir halk geňeşi görnüşini ýasama ilat töredini, bu häkimiýetiň halkyň oňa täsir edip biljek derejesinden üzüňe daş boljakdygyny, netijede onuň öz isän zadyny edip biljekdigini aňladýar. Bu Türkmenistanyň häzirki häkimiýetleri üçin ören amatly ýagdaý. Благоприятная ситуация для нынешних туркменских властей. Gepler Adatlyk radio hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini owan nepdermedi bilen dowam etdirýär. Söhbetdeşimiz Kawulla Kawarçymyz jurnalist Saýmerdan uly Murady. Saýmerdan uly Owganstanyň gelýän maglumatlara görä Owganstanyň prezidenti Owganstanyň özbekler bilen duşup özbek dilini ilerletmek, özbek diliniň öwrenilişini ösdürmek barada maslahat edipdir. Şoň bilen birlikde bu meseleniň türkmen diline hem gatnaşy bar. Şu arada anygyrak maglumat berseňiz, bu dil meselesinde nämeler boldy soňky döwürde Owganstanda, ýagny özbek we türkmen dilleri babatynda? Arada Owganstanda ýaşaýan özbekleriň onlarça wekilleri şu prezident Kany bilen buluşdylar. Ol buluşugyň netijesinde prezident Kany şu özbek diliniň ýylda özbek diliniň gününi, ýani ýylda bir güni özbek diliniň güni diýip bellenmegine karar berdi. Hemen şol buluşukda türkmen we özbek diliniň paýtagt Kabulda merkeziniň açylmagyna da prezident Kany ferman berdi. Indi şol buluşukdan soň şol özbek türkmen diliniň merkezden açyldy. Hökümetiň himayaty bilen, hökümetiň kömegi bilen resmi taýdan açyldy. Hemen özbek diliniň güni ýylda bir gün bellenmeli. Şol esasda indi şol buluşukda türkmen wekillerinden ýokdy. Ýani türkmen wekilleri şoňa çağırylmady. Türkmenleriň adyndan türkmen diliniň merkeziniň açylmagyna da şol buluşukda karar berilmedi. Ol türkmenleriň hakyna bir jepa diýip düşünýär türkmen wekilleri. Misal üçin eger türkmenler hem ol buluşukda bolmasa türkmen wekillerini ýekejesem, türkmen we özbek diliniň merkeziniň birlikde açylmagyna karar berilmedi. Ol ne doğru diýip düşünýärler türkmen wekilleri. Çünki dil meselesi de ol dil meselesi bolanda ol türkmen wekilleriniň hem bolmaga hökmandy da. Dogry, Saýmerdan uly şeýle waka bolupdyr. Prezidentiň gatnaşmagyny özbek dili bilen birlikde türkmen diliniň hem aladasyny etmek meselesi gowgalypdyr. Bu mesele öňe sürilipdir. Bu urda belli bir iş edilipdir. Indi türkmenler şu mümkinçilikden peýdalanyp öz dillerini ösdürip bilmelilermi? Olar şu ýerde nähil mümkinçilik görýärler? Şu arada gurlaşdyňmy Owgan türkmenler bilen bu meseleleri düşünýän adamlar bilen? Olar şu mümkinçilikden peýdalanyp bilmelilermi? Baryp bilmelilermi? Gatnaşyp bilmelilermi bu merkede? Öz meselelerini goýup bilmelilermi? Indi ol şu merkezin kontrolü özbek wekilleriniň elinde, elbette men gürleşdim şu türkmen wekilleri bilen ol
so Türkmen wekiller çağırılmasa ya gelsen diýmese ol tumsadan barıpdan soň gatyly bersen onda sen näme geldin bilmegen mümkin diýen mesele bilen çekin ya ona barmaga bolmasa o hakkı var mı Türkmen dilinin adından o yerde bir merkez kurulsa ona Türkmen vekillerim katlaşmalı da yokman. Sol Özbek vekillerinden gerek. So yere Türkmen vekillerinden çağırsa misal için Özbek Türkmen ikisem bir barındaş bir kum onlardan fillerden bärde bolsa indi Özbek Türkmen dili adında bu merkez atölyesinden buna katlaşın gelin deyip olar çağırsa da sonu çağırmandır. Saymerdan golun neti solar çağırılmanır, Türkmenler çağırılmanır diýerdiňiz. Şoňlan birlikde de bu habar ýaýrady, bu habar bilinni indi şeýle mümkinçiligini dören prezidentiň özbek dili bilen birlikde Türkmen diline de üns berýänligi bilinni. Indi Türkmenler şundan soň haýsyr herekete geçdilermi? Bir ýerde öz paýlaryny almak üçin, ýagny öz dillerini wagt etmek üçin, öz dilleriniň öwrenişini ösdürmek üçin bir hereket etmek pikirini edýärlermi? Bu arada olan planlar barmy? Olar näme diýerler şu barada? O Türkmen vekilleri şeyde bir planı gözüne tutarlar, sonra Prezident Kanı bilen bir dostluk geçirseler ve şu Türkmen dilinin ismi boyunca da Prezident Kanı peşinat yani teklif etseler Türkmen dilinin ismi boyunca da şeyle bir merkez açılsa ya sol merkeze Türkmen vekillerinin yani Türkmen alimlerinin barıp işlemekleri boyunca mümkünçilik verilse çünkü o Türkmen dili Özbek dili ikisinin ardında da son Türkmen alimlerim sonda bolsa Türkmen dilinin ismi boyunca işlese. Şunun için biz şu Prezident Kanı bilen yani hükümet yukarı vazifeli hükümet resmilerinin duşacak sol arada Türkmen vekilleri şunun için tiyarlık görüyorlar. Şu yakın gelecekte Türkmen vekilleri şu biz Afgan yukarı vazifeli resmilerinin şu meselelerle bağlı duşacak bir tane plan gözünde tutuyorlar. Hormatly dinleyijiler, Kawulla habarçymyz Saymerdan Ulmurady bilen Owensany Türkmen we Özbek dilleri bilen barlykda soňky dören mümkinçilikleri babatda söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Şonuň bilen Kepdeniň jeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniň üçin köp sag bolun, azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.